Selam hormatly dostlar, tanışmışlar. Dünyanın hayatı kunca ünlü olsa da hem meňe de ýakynma salam aýtýan, hem meňe de jan saglyk arzu etýän, ýetip gelýän 2020-nji ýylyňy da hem meňe de gutlaýan. Belki şey täze ýyllerde täze habarlar, hoş habarlar hem meňe gulagyny eşitsin. Kim oğluna ýerjekdir, kim gyzyn durmuşa çykarjakdyr, kim başga arzuwlar bardyr. Adam diýen zadyň budam arzuwly bolýar. Arzuwsuz adam, umytsyz adam bir kanatsız kuş ýalyr diýilýär. Şoň ýaly men häzir nesibetse noýabryň 6-syna Türkmenistan ata watanma gitmekçi. Ol ýerde men dogan ganaşlym, howasarlym, ýa-ni öten ýyl görüp gaýtdym. 2 sagatym ýalylaryna boldum. Şolardan 8 sanaga aradan çykypdyr. Birinçisini gaýnanam, ikinçisi gaýnatam, ondan soň atamra dagam, o gelnejem. Zam başga Gumdagda da ýa-ni çykanım, başga Aşgabatda da gelejemler. Başka şunu ýagdaýlarda atlar bar. Umman men niýetim, arzuwum Türkmenistan ata watatyna gidip şolara bir aýat bermek, dogan anlaşyr, howasarlar görmek. Otam 27 ýyldapdan bir grupdaşlam, kursdaşlam men görüp bilmedim. Ola da maňa garaşyp oturup bir oturşelyň, görşelyň, birek göresim gelipdi diýýärdi. Olar göreýän, şonuň ýalam ata watanyň ilimi ýagdaýlaryny, zatlaryny göreýän, dogan anlaşyr, howasarlaryň zatlaryny. Onunam hasam men niýetim belli ýazyjylarymyz bar. Biziň aramyzda da bar şu wagt, aramyzdan gidenem bar. Mesal üçin Berdiger Kerbabaýew ýalak, ondan soň Hydyr Derýaýew ýalak, ozam Humat Ataýew ýalak we başga nimere Gurban Nazar Edizow, ozam Kerim Gurban Nefes. Şonuň ýaly Berdi Nazar Hudaý Nazar ki oturşýatdy, mesalanlaşýatdy, habarlaşýatdy birek bilen. Şoň ýaly ol ýazyjylaryň aýat berip hem de däme mazaryna baryp isleýän bir video çüreýin, bir indiki neslimiz adamyz bir tanış eden ýaly. Olan ruhlaryny şad eder ýaly. Ona häzir men Begmurat ağa we Begmurat ağa häzir 36 ýyl bäri, 37 ýyl bäri häzir Bozkurlukda ýaşap ýör. Or Germaniýada elleňilen işletýär, ýazýar, pozýar, düňe aýtjak bolýan zadym. Men Begmurat ağa ýa Begmurat däde diýen onu hormat goýuşum. Sebäbi men öz watanyma, ýylime, günüme, täp ýasyrma, milli türkmen dilime zadyma hormat goýmak diýip düşünýär. Sebäbi Begmurat ağa öz o taýda da türkmen tährede oturşan adamlaryny gawy tanýan, gawy bilýän. Kawat öz aramyzda degişme sözlerimiz emma maňa tokaş diýmeden oňa sürkeledi. Ýani bu degişme sözler öz aramyzda. Ýani aýtjak bolan adam birbirini hasam ysnaşda degişýär. Şoňa kaptardan lakam at goýýar, şunu ýaly. Häzir men Begmurat ağa bilen bir habarlaşdym, bir mena şeýle barýan, netibesi ata watanymyzda, ilimizde, günümizde diýdim. Eger de aýtjak diýjek sözüň bar bolsa diýdim, başysyna gurrun ýok diýdim. Bu da bolýar diýdi. Onda men diýdi tanışmışlama salam aýdaýyn diýdi. Salam ýetirýärdi. Menen bolýar diýdim, gurrun ýok. Näçe bolýan zadym şunu ýaly. Begmurat ağa söz sizdendir. Tawul tokursam, öyle ýatdanyň, şimdi şeýle hormat bilen ýatdany üçin köp tawul. Bir özlerine tagaman baryp gel, Türkmenistan ata watanyň. Onuň garnaşlygynda aradan çykarlar we gaýnatdan gaýnanyň bolsa ruh şad bolsun, ýatan ýerleri ýat bolsun, jaýlary cennet bolsun. Ön tarafımızdan da dua ettiğimiz aramızda. Başka da yani öteydeki yani aradan çıkanların ruhsat olsun. Kanunlarını da kod selam ettiğim tarafımızdan. Hükmen yani başta sözün kesen masam yani İslam'ın oğluniyatlar geçtim Yusuf Ağa'nı. Diş vuraş ya şoňa men şimdi baramda han Begmurat ağa dep eýem soraýaly. Men baramda men soranakla. Nähili ýagdaýlaryň gowmy falan dip. Begmurat ağa nähili diýäler. Men Begmurat ağa bilen diýdim gurleşýän kompýuteriňiz bilen diýdim. Ol diýdim Germaniýada ýaşap, men masam Kanadada ýaşap, Kanada döwletinde, Kanada topragyna diýdim. Emma diýdim ýolumyz aramyzda şu wagtda ýüregiňiz ýakyn diýdim. Gosam gülüşip begen ýaly. Aýtjak bolýan zadym şola men yüzümde sizin yüzüňizi görýär. Sizin yüzüňizi görmegi aýtjak bolýan zadym şola siz bilen oturuşypdyr, kep gurulmaşypdyr. Birek menen istirdaş bolup dursaňyz, şoň esasyny ola şoň garaýşy bar. Ýene işdädi men bir zady söz aýdaýyn. Men uniwersitetde okap ýokam, uniwersitetde türkmen filologiýasyna. Şonam oğlumlar, üstadlar, zatlar Haydar Mukyýew we başga näme Aty Sarif we
Başkaları şola İslamileri önkü döwürdäki adamları ýatlyatdylar. Şoň esasyny olara hormat goýupdylar bir-birine, bize hormat goýýatdylar. Aýça bolýan adam başga biriň ýüzi bilen, başga biriň gözi bilen, başga birinden görseň bolýar diýjek bolýan. Va yaptı. İslami olur bilen o. İran'ın hükümetteki hemen okuçuyum. Sonra Berik geçti. Doğru. Ondan sonra da o diş doktor oldu. O diş doktor oldu. Hem de Balkınabat'ta. Doğru. Doğru. İşleydi. Ben şu yıllardan okuçu attıyım. Yani başlangıç mektebine okuçuydum. Sirus mektebine. Doğru. Bundan vakitler geçti, at geçti. Sonra ben Türkmenistan'da işte Bostumur geleniz ben. Ona şunu birinci hedef koydum. Acayip yani. Hiç onu alıp yani birbirine cidden düşündürüyorlar. Katı duyguları işte aramızda. Doğrudur. Yani Doğrudur. şu adam bardağı kadim okuçuyum. Okuçuyum. Kadim kumu oldu mu? Awa. Çok salama etti değil. Hökmen. Bizi gören karıp özlere salama etti değil. Hökmen salam getiren bir gümlet adam. Ol men borcum, ol men bergim eger men aýtmasam diýmesem o maňa bergi bolup galýar. Bir salam getirmek, biriň salamyny aýtmak, biriň salyny etmek o biziň näme diýen, biziň kanymyzda bar da, biziň türkmen kanymyzda o denne nähil bolup geçe, ne din tarapdan geçe, ýa-da öz medeniýetimizde barmy? Gara şol uly zat, birem ýaxşy niýet, ýaryn döwlet ilişýärler. Ondan bir yine bir pikirleme biz şu Türkmenistan ata vatanımız 2000 başlan 1983-nji ýylda. Yani Hicri Şemsi hesap etsek 1360-njy ýylda biz kabul etdi. Şonu biz Türkmenabada getirdiler. Türkmenabadalyny kommunallik diýip bir yer var, saklanan yer. Hatta men şutak bar we mara film aljak bolýan, ýatlyjak bolýan biz Türkmenistan ata vatanymyz şu ýagdaýda bize eýetçilik etdi, howasarlyk etdi, duz çöregini ýyldyrdy. Biz ekledi, bizi ulultdy, kemale ýetirdi. Biz şunu şolun arkasy bilen şolun derejesi bilen biz şu derejeye ýetip watanymyzda ýaşamasam, daşa ýurtda ýaşasak, ýene şu her näseni biz öz ata watanymyza, öz arka tagymyza biz hormat goýýar. Oňa hormat goýmak men öz düşünjeme sebäbi öz dilimizde, öz dämizde, öz parahatçylyga, ata watanymyza, öz şehitlerimize hormat goýmak diýip düşünýän. Şonuň üçin biz öýde keplämde türkmen dilini keplep, şu türkmen dilini ýatdan saklamaýan, ýatdan çykarmaýan, arka tagymyzyň dilli. Arka dağımızın arkasına arkası var, kakası. O kakasına men beter hormat koyan, hormat koymağın sebebi olar ikinci Cihan urşununa koşuluşup faşistlere karşı canını feda etmek için hem daha için hem ayaksına durdu. İnni şoň neticesini biz de parakçılıkta alıp yiyoruz. Biz onu Gurbanguly Ataýewiç Gurbanguly bagışla Berdi Muhammedin diýip pathalyymçylyk edip ýa boş gurulmalar edip bara oňa ýahil geçip bolamazda umuman bu taýda men ata watanmy ilmi günümi görýän. Doň anlaşylan bolýan parahatçylykda ýaşap ýörler. Käbir aýtyp geçýän men her sözümde kemçiliksiz ýurt ýok. Her ýurtda ýaşamadan siz şuwat Germanya'da ýaşap ýöňiz. Germanya'da men okawatynda nähil ýagdaýlar bolýar. Bosguly bilen nähil gurulýar. Bosgulylar nähil ýagdaý bar, nähil işsizlik bar, nähil ogurluk bar, nähil psykolojuk bar, nähil jinaýet bar, nähil ýurtdan ýerine sektirýärler. Ýa-da şol adamlar öz ýurduna karşı ulanýarlar. Men hemme bütün dünýä boýunça o kap ýagdaýdan görüp otyn ýagdaýy. Şo ýagdaýda hem aýtjak bolýan adam kemçilik hemme ýurtda bar. Ama biz kemçilik bizim öz ýurdumyzda bar diýip oňa biz şaltak atyp ýa-da oňsyny kum süýüp bermeler, o Nurdada da bellek geçdi. Öňräçki Zarif Nazar bilen gurundaş bolanlar. Men şu watanym ilim günüm diýdi. Men şu ata babam doglan ýeriş diýdi. Hatta ahun adamı dädeten baran aman ağa. Şoň bilen gurundaş bolamda o 90 ýaşyndan ýogaly o da şu sözler aýtdy. Aýtjak bolýan zatem biz öz ýurdumyzyň, öz ata watanymyzyň, ilimiziň, günümizin zady gorumaly jak bolan hem iç tarafyndan hem daş tarafyndan. Biz onda kim? Eger biz ata watanymyzy, ilimizi, günümüzi goramajak bolsak, onu biz öz dilimizi goramajak bolsak, öz däpde sürümizde saklamajak bolsak, onu biz diňe türkmen dilli gurulýardygymiz, ýa eňleşigini geýdigimiz türkmen bollugymyz şu. Indi özüň görüp atyn türkmen sährede nähili türkmen dogullamyz, görüp atyn men seni nemetdiýe deňeşdirip görýän dillerini, däpde sürüni zatlaryny ellen berip otyrlar. Ýa-da Awganistan türkmen dogullamyzdan şon ýaly. Näme üçin sebäp oladamy olaň imperatoriýasyny ýaşap ýörler. Kabul'un ya Tehran'ın. Olasın. Ama bizim Türkmenistan ata vatanımız, nilki men özüm yan barıp qaytdım, ötünü gördüm. Diýsen ogurluk yok.
O zaman yankı pozulculuğun evine geçiriliyor. Ondan sonra yankı narkotik cisimler yok. İyilinden köküşü taşında öğünün karşısında da. Arkayın geliyor, arkayın gidip böyle. Ben dedim durmuş belki düğünün ütkâptır dedim. Gelin kıydığımızı görüyorsun. Milli ilişkilerde gidip böyle öz dillerine, netice dillerine, ene dillerine gurulap böyle. Ondan sonra oğlanları görüyorsun şon yarıyaday. Käbirler kıyınçılık çekiptirler, iş tapkılanakta gidiptirler Türkiye ya Orsiye'de. O tadı iş tap pul kazancıttam, ene tatını iyi verip ya cahil maşina alıp böyle. Ben dedim tüveleme böyle yol ölçüp durau dedim. Önkü döwürden yatıp iyi biçmeden döwürden dedim özleri herkese çiptirler dedim. Diýsem büýsönüp gaýtdym, gowanyp gaýtdym. Sebebi men özüm bilýän şonu her näsen aýraçylyk çeken adam bilýär, biz aýraçylyk çekip ýet. 36 ýyl, 37 ýyl bolýar basym. Şonu nähili sen öz watan ýylyň günüň nähili öz toprağında. Şoň üçin aýtýarlar da, goşgulamyzda da bar. Ursa da söýükse de, ya söýükse de ne şiwa bar diline, öz ýurdun, öz ýylyň ýaşydyr diýe. O ýönerde aýdylmaýar şola. Başla eger men sözüm kesem bolsam, öz şahsy pikirlemesi bilen bölüşem bolsam. Başla, wagtyň aldym. Aýdy berin, dinleýän. Pavel okusan o bugünler Türkmenistan önkü döwürde de şu wagtda dilimde dert etdirmi patlamakta bugün Avrupa'nda arkamda dağılıyordu. Doğrudur. Ondan ilerideyken durgun doğuda mummun falan diye. Arkadaşım yana. Yok men. Bardık şu da patladılar. Doğu sürüp verdiler. 4 yıl yaşadım ben özüm. Doğru. Ama şöyle ulular. Onun için dedim ne? Bir doğuda dünya tutmalar, dünya nerede yaşadık tutmalar. Türkmenistan tabii öyle ki dedim. Kovancımı. Doğrudur. Kovancımı doğru. Bir Türkmençe. Türkmen hükümeti bayrağı var, Türkmen adını Birleşen Milletler olmasında her yerde bir yurt başlıyor. Ona hiç durum yok. Gerekli. Çoğu şey hem bir de şu hizmetleri şey durgun doğuda mümkün falan diye bir 4 yıl doğusarıydık ama neyse falan hazır. Doğrudur. Her yeri farklı. Çok selamay. Hükmen selam getirin. Ben kim ortada onları kök yüz yorumda falan. Hükmen. Men ödüm neşi başla eger de sözün ketýän bolsam, men ödüm gowanyň näşi daşa ýurtdaky ilçhanalary. Ne Türkmen adyna Türkmen baydagy Germaniýada dem ilçhanasy we konsulu we ýa-da dem Türkiýede şon ýaly, ýa Fransada ýa-da dem ine Amerikada şon ýaly ýa-da Orsiýetde, Minskde, Belarusda, başga ýerlerde we parlapda Türkmeniň baydaklary biziň atabamyzdan şu arzuda geçdirler. Şu Türkmen halkyny tanıdynyp, ýa-ni menen partilerine ýazdym. Türkmen halkyny neme diýip, tanıdynyp, ondan mara de parahatçylyk uğrundan. Uruş jenjelden Türkmen halkymyz köp başyndan geçiripdir. We häzirem geçirip, häzir ekonomi tarapdan göreşýärler, hem de ýurdun içinden hem daşyndan gowrak gezýärler. Sen baryp görseň o adamlardan ýorlaşy adamlary zatlary gözlerden çyşkypdyr, uklamanyrlar, ukutman, hani işine ukrap nimetmenlerle dedem ýurdun gowrak otyrlar. Gije günler. Ya serhetlerden gawatdan şu berkit otyr, göröti. Ýa küsürlük ýerdeler o ýurtdan o ýurda, hani halkara kada kanun düýbünden pozdylar. Ine aýtjak bolamak ine şeýle. Men ine gözüm deňeşdir görýän, ine wagtly eger wagtyň alýamazam, Owenstan Sowet Soýuzy girenden soň, hem-de soň Sowet Soýuzyň goşun çykandan soň girenden soň birinci şartlar aýtdylar. BBC radiosundan, Azad radiosundan başga ýerden şunu aýarly, dargatdy, kafirler falan etdi, pimidan etdi, öldürdi, kırdy, zat aňry berdi. O tarapdan Pakistana baralara da ýara beripden, olary Sowet Soýuzy nemetdi. Oýlaryny görkezdiler. Bolýa, bile çykdy, gitdi, gaýtdy ýurduna, Sowet Soýuzyň goşuny 10 ýyldan soň indi girdiler Amerikanyň NATO çileleri. Onu öňgüden meterem etdiler. Awganistany. Öňkü bir ganymetçi ýagdaý batdy, bir onun içinde gaýta men häzir 40 ýylda on dargady otyrlar. Aýtjak bolýanda bir mesal üçin aýtýanda bizatlary ýa-da Irakda, ýa Siriýada, ýa-da Ukraina, ýa bolýan başga ýagdaýlarda. Diňe adam helakçilikde. Otam men gynansamam käbir oglanlar ýa ýaşlar zatlar bir käbirleň adamny oýnawna gidip ýa-da alanyp, aman ol neme bolýar, aýtjak bolýan adam sawgasyzlyk bolýar, düşünsizlik bolýar. Sen näil ol oýnaw bolýan. Başga biriňe oýnatýan, özüňden ýaşyl pul oýnatýan, ýa özüň satýan. Ola bilýärler kimden içkiňe warýar, kim geliniňe warýar, kimden pulga warýar, kim wezifaňa warýar, ola bilýärler. Men şu aýtýan adamlar men Türkmenistana men ýeke geden aýtyp biljek. Näme etmişlerini.
Hatta öz moğolumlarla 500 dolar alıp şon puluna 1000 dolar etberek nikah edip dem şon nemet dem hatta da moğolumların ağunurup dem ya başka ýagdaýlarda dem ilen sowda etken adamlardan täjirlerden pulal plan eden pimza edenip hatta eller cinayette var. Ýekegeden aýtsam. Onu men aýtjak bolýan zadım, bir men wagtyň alýan zadım. Şolar şonu ýaladymda şu ýakasyny daşalyurdy tanty diýjek bolýan. Häzirem şolada puluň ýetine gedýärler. Başla. O siyasi meselelere girmeyin. Ben yönetim tamamen parti kelmenin arzu ettiğim. Türkmenistan bizim asıl vatanımız. Sağ ol, sağ ol. Vardır. Doğrudur. Doğrudur. Ben Esen'den paylaştım. O siyasiyatta nasıl gurur etsen çorbalı. İki ünlü gurur etsen yeni tuttum. Doğrudur. Doğrudur. Hem ilk onu halk ödü bilir. Doğrudur. Bak sonra getirme. Dur iş vasıdır ödüm yitirme. Doğrudur. Dedim yok dedim. Yitirme. Beyindir çenden bilemle vardır. Vardı diyor. Onun için olur hiç. Olur ödeyelim. Öyle yaparsan bir de görem karı özlerim hem de salamayı. Hükmen, hükmen. Çok param. Bolur, bolur. Aşağı yaparsan ondan tutup Bolur. Ahuna demem anırda getmiyorlar. Alqa etmedin mi diyor neme. Benim eden. Sen sözcü dilin var ha. Şömür alqa etmedin mi diyor o. Başka göz anlaşlara doğranış ortadan gelecek çok var değil mi? Şuna gelmez. Belli sebepleri var. Böyle aydan hükmen, hükmen. Hem de mama yani yollaşım mama tarafından. Hükmen, hükmen. Benim eden. Hem meşhur doğan anlaşları çok selam. Hükmen, hükmen selam. Sizin hem canınız sağ olsun, başınız dik olsun. Yadiyan zatlarının için köp sağ ol, elin ağrımasın. Şu vaktini ömrün bize bağışlap koyyan, yadiyan yaşaolara zatları bir okudan oyansırlar, bilsirler. Bizim değerimizi, desturimizi, dilimizi deyip dem şol ne bağışla, men geçkiz olup çağalıktan isem, men özümden sizden köp yaş küçü. Ama sen şu anırda ilerleyen, şu oturan adamlarınız bilen Türkmen Sehrada. Şöyle zaten şu devrede şunu yazıp pozu etkilemiştiniz. Şu devrede aytıp bile mesela çünkü bir koşuyma kalkına da men koyyan ya Türkmenistan hakkında bir koşuyma diysen başka ya ağzı birlik hakkında koşulanma diysen bugün beğencime şunu hemen YouTube'da koyup onu iyile etiriyen. O men vaktini alıp oturmayın, canın sağ olsun, başın dik olsun. İnşallah hem can hükmü. Son içinde sağman varken Tamam. sana toprağa, iyilgüne, ona sonra bir gözden, kara gözlere hemmetine köp salam. Hükmen salam getiriyen. Häzirem bunu görýärler. Şu menem häzirde sizin ursatınız bilen häzir hem Facebook'da goýan şu düşüremi hem de YouTube'a geçirip goýan hem olary getirýän. Deme bütün dünya ýaýrasyny tanýtyrlar siz ýaly ilgün için işläp ýören adamlary. Köp salam. Hükmen. Bolýa sağ ol, sağlıkly görşeli. Edep nemelerini, ýaşlyklarını hiç wagt unutma. Hiç açın. Hiç wagt unutma. Son için hemmetine köp salam. Sağ ol.